Türkmenistanda yurdun esasy karantin zonalarynyň yerleşen Lewap vilayatynda da Saryurt kärhanalarynyň hünärmenleri üçin ýeni bir karantin merkezi ornaşdyryldy. Bu aralykda koronavirus vaksinasynyň ilkinji tanjymlary üçin taýýarlyk işleri görülýär. Türkmenistanda halkara uçuş gatnawlaryna girdilen çäklendirmeleriň 30 iýuny çilini uzaldylandygy baradaky maglumatlaryň arasynda Russiýanyň Aşgabatdaky ilçihanasy Türkmenawatdan Moskwa ýürüti uçuşy guramalaşdyrandygyny habar berdi. Türkmenistanda koronavirusu ýolugan we ondan helak bolanlar baradaky maglumatlara garamazdan Türkmen häkimetleri ýurdun çäklerinde bu ýokunjuň ýeke ýagdaýynyň hem resmi taýdan hasaby alynmandygyny öňe sürýärler. Lewapyň çärji etrawynyň gün ortasynda gaz turbinaly elektrik stansiýasynyň guruluşy işleriniň geçirilen tebitinde ýurtdaky iri guruluşy tatlamalarını amala aşyran kampaniýalaryň daşary hünärmenleri üçin aýratyn bir karantin tebiti ornaşdyryldy. Bu merkezde daşary ýurtlardan gelýän hünärmenler 21 gün möhlet bilen saklanarlar. Soňra da haýsy kampaniýanyň çakylygy bilen gelen bolsalar degişli guruluşy obýektlerine ugradylarlar diýip bu ýagdaýlardan habarly yerli işçileriň biri Azatlyň habarçysyna 24 ýanwarda gurrun berdi. Belläp geçdik mundan owal Lewap vilayatynda 2 karantin zonasy bolup, olaryň biri Amy derýanyň çep tarapynda täze awtomobil we demir ýol köprüsiniň arasyndaky ozalky guruluş kampaniýasynyň bazasynda. Ýene biri Farabdaky gümrükhana nokodunda ýerleşýärdi. Bu aralykda Lewapyň administrativ merkezi Türkmenawadyň keselhanalarynda koronavirus garşy vaksinanyň ilkinji tanjymlary edilmeli saglyk işgärleriniň sanawlary düzülýär. Ýatlatsak Türkmenistan Merkezi Aziýa döwletleriniň arasynda ilkinji bolup Russiýanyň Sputnik V tanjymynyň ulanylmagyny oňlapdy. Türkmenawatda vaksina tanjymlary şäheriň çägindäki 6 saglyk öýünde amala asyrlar. Häzir ilkinji tanjym edilmeli saglyk işgärleriniň sanawy we dokumentleri taýýarlandy. Raýatlar tanjyma özleriniň ambulator, ýagny saglyk hasaby alyş kartalary bilen gelip vaksina urdurandygy barada möhüm oýdurmaly. Süýji keseli bolanlara tanjym edilmez diýip Türkmenawadyň keselhanalarynyň işgärleriniň biri atlandyrylmasyzlyk şerti bilen habarçymyza gurrun berdi. Lewapda ornaşdyrylan täze karantin tebiti we vaksina tanjymlaryna görülen taýýarlyklar barada vilayat we şäher häkimliklerinden goşmaçy maglumat almak başartmady. Azatlyň yerli habarçylarynyň maglumatlaryna görä, Türkmenistanda koronavirus alamatlaryny görkezýän näsaglar köpeldi we öýkün näsaglygy diagnozy goýulan adamlaryň ýok bolmagy ýygzamlaşdy. Emma muňa garamazdan Türkmenistan dünýäde koronavirus näsaglarynyň hiç birini resmi taýdan hasaby almadyk ýurtlaryň onlugyna girýär. Şeýle-de Türkmen häkimetleri ýurtda edilen COVID-19 testlerini daşary ýurtlardaky laboratoriýalara seljeris üçin iýermeýär. Şol bir wagtda ýurtda berk maska düzgüni ornaşdyryldy we raýatlaryň syýahat mümkinçilikleri çäklendirildi. Türkmenistanyň Kronikasy neşri Türkmenistanyň Dubaýdaky baş konsulhanasynyň uradan hatydy gaýdylan dokumenta salgylanyp, halkara uçuş çäklendirmeleriniň şu ýylyň 30 iýunyna çelini uzaldyrylýandygyny habar berýär. Soňky resmi maglumata görä geçen ýylyň mart aýynda halkara uçuşlary girdilen çäklendirmeler 31 ýanwara çelini uzaldylypdy. Halkara uçuş çäklendirmeleriniň möhletiniň uzaldylandygy barada resmi we ýarym resmi türkmen neşirlerinde häzirlikçe maglumat ýok. Bu aralykda Russiýa Federasiýasynyň Aşgabatdaky ilçihanasy 25 ýanwarda Türkmenawadyň halkara aeroportundan Moskwa ýürüti uçuşy gurnandygyny, şeýle-de ondan 177 adamyň peýdalanandygyny ma'lum etdi. İlçihananyň saýtynda munyň 2020-nji ýylyň martyndan bäri hasap boýunça 6-njy uçuş bolandygy bellenilýär. İşsizlik we gymmatçylyk ilaty agyr güne salýar. Türkmenistanyň giň ýaýran işsizlik bazarlardaky aşy gymmatçylyk valyutanyň gara bazarda barha ýokurlanýan alış-çalyş bahasy bir näçe ýyl bäri ykdysady kynçylyklardan ýejer çekýän raýatlaryň durmuşyny hassa kynlaşdyrýar. Ykdysady problemalar sosial meseleleri tutaşdyrýar. Ýurdun durly künjeklerini ogurluk hadiseler artýar, dilegçilik köpelýär. Şuny gara bazarda dollaryň bahasy 30 manada bardy diýip 24 ýanwarda bir Türkmenistanly Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Bahalar ýurdun ähli künjeklerini bir-birine golay bolýar. Türkmenistanyň Kronikasy 24 ýanwarda Aşgabatda dollaryň gara bazardaky alış-çalyş bahasynyň degişlilikde 29 manat we 29,5 manatdygyny habar berdi. İş ýüzündäki kynçylyklardan tapawutlukda kagyz ýüzünde Türkmen hökümetine görä ýurdun
ösüş görkezleri ýygyderli ýokarlanýar. Finçler hökümeti emelsizlikde aýyplaýar. Yerli ýaşaýjylar hökümetin ilatyň hal ýagdaýy bilen gyzyklanmaýanyny aýdýarlar. Hökümet resmiýetleri bu aýdylýanlary ne tassyk ne de inkar edýär. Adamlaryň nädip öz maşgalasyny ekleýänligi hökümeti düýbünden gyzyklandyrmaýar diýip bir Türkmenistanly Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ol Türkmenistanyň soňky döwürlerde köp iş orunlarynyň ýapylmagy bilen işsiz galan adamlar barada gurrun berdi. Azatlyk geçen ýylyň dowamyny hususan aprel, iýul, sentýabr we dekabr aýlaryna ýurdun dürli künjeklerine ýapylan iş ýerleri ýa-da iş orunlary barada ýygyderli habar berdi. Habarçy işçileriň bir näçet bilen söhbetdeş boldy. Hökümet öz halky barada pikir edýän bolsa-da halkyny bu ýagdaýa düşürmedi diýip habarçynyň söhbetdeşi gaýtalady. Döwlet mediýasy Türkmen hökümetiniň gazananlyg aýdylýan üstünliklerini ýygyderli taryplaýar. Ýurt raýatlarynyň durmuş kynçylyklary yerli mediýa we metbuat işlerini yalana çıkarýar. İşsiz hojalyklar bazarlardaky gymmatçylykdan şikayet edýär. Habarçynyň hasaplamalarına görä, diňe iýiç üçin bir maşgala her gün adamdan 50 manat gerek. 1 litr süýt 5 manat, çörek 6 manat, 1 kilogram et 52 manat. Her maşgala günüň dowamyny ertirlik, günortanlyk we agşamlyk edinýär. Hatda ýurdun öz üçin öndürilýän kartoşkanyň, sogonyň we beýleki gök bakça önümleriniň bahalaryna da valyutanyň gara bazardaky bahasy öz täsirini ýetirýär. Diňe bir ýymit problema däl, hem çağalaryň geyim ýejimi hem problema. Ketelçilik ýüze çokda däri derman problema diýip beýleki bir ýaşaýjy gurrun berdi. Dermanlar gaty gymmat, halkyň elleri baglanýar. Adamlaryň maddi ýagdaýy gün-günden peseldigiçe ogurluk köpelýär diýip ol söýdüne goşdy. Habarçy aýlykly ýaşaýjylaryň gazanýan zähmet haklarynyň ýymit önümlerini satyn almagy zor dünýetdiýändigini aýdýar. Gary işde işleýän adamlar gününe 10-20 manat gazanýarlar. Olam ýymit satyn almagy ýetmeýär diýip bir guruluşukçy Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Ol gary işlerde zähmet çekýän adamlaryň gündelik girdejileriniň hatda döwlet tarapyndan ýeňillikli üçin edilýän harytlary satyn almagy da ýetmeýändigini aýtdy. Türkmenistanyň döwlet dukanlary ilaty çäklendirilen möçberde un, ýag ýaly önümler bilen her aý ýeňillikli bahadan öpçün etmäge borçlanýar. Habarçy ençeme ýarym aç ýaşaýjynyň ýowul kynçylyklary sedewar bolýanlygyny, olaryň arasyna zirdi bildirýän adamlaryň soňky döwürlerde köp gözleýänligini habar berýär. Soňky döwürde dilegçi has köpeldi diýip beýleki bir Türkmenistanly aýtdy. Olaryň arasyna mekdep okuwçylaryna da duş gelmek bolýar. El serip gedaýçylyk edýärler diýip yerli ýaşaýjy gurrun berdi. Her adam öz maşgalasyny başardygyndan eklejek bolýar. Bir döwüm çörek üçin adamlar bir toporzada başvurmaly bolýarlar diýip ol ogurluk hadisalarynyň artmagyna, gedaýçylygyň köpelmegine üns çekdi. Azatlyk radiosy bu aýdylanlar boýunça Türkmenistanyň hökümet resmiýetleri komentar alıp bilmeýär. Türkmenistanyň işsizligiň hakyky derejesini görkezýän statistiki sanlary ele ýeterli däl. Ýurdun media serişçilerinden çen tutsaň Türkmenistanyň her güni uly ösüşleri beslenýär. Ýurdun halkara awraýy ýokarlanýar. 30 ýyla golay dowam eden gepleşiklerden, dawalardan we haýbatlardan soň Äzerbeýjan bilen Türkmenistan iki ýurdun Hadar deňziniň aralygynda ýerleşen dawaly uglevodorod ýatagyny bilelikde özleşdirmegi barada ulaşygy gol çekdi. Türkmen prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow we Äzerbeýjanyň prezidenti Ilham Aliýew 21-nji ýanwarda geçirilen video konferensiýa ýygnagynda dostluk ýatagyny özleşdirmek barada düşünşmek jarnamasyna gol çekenligini ýylan etdiler. Uglevodorod ýatagy barada ulaşyk Hadar ýakasyndaky iki ýurdun arasyndaky gatnaşyklary gowlandyrmakda ädilen möhüm ädim bolmak bilen bir hatarda Transhazar geçiricisiniň gurulşygy wagtyndaky planlary hem gaýtadan gün tertibine getirýär. Gurrun edilýän ýatagyň ady dostluk bolup ol eglişigi ulaşygy aňladýar. Iki yurt bu ýatagyň üstünde Sowet Soýuz 1991-nji ýylyň aýagynda dargaly bäri dawa edýär. Äzerbeýjan ony Kepaz diýip adlandyrsa, Türkmenistan bu ýataga Serdar diýip ad berdi. Aslında bu Hadar deňziniň ortasynda Äzerbeýjan bilen Türkmenistanyň arasynda ýerleşýän we üstünde dawa edilýän 3 ýatagyň biri bolup durýar. Beýleki ýatak Azeri we Çıraq bolup, Türkmenistan olary degişlilikde Omar we Osman ýataklary diýip adlandyrýar. Emma Äzerbeýjan bu iki ýatagy Türkmenistan bilen eýçilik dawatyny çözmeden BP-niň ýolbaşçylygyndaky halkara konsorsiumyň kömegi bilen bir ýamdan bäri özleşdirip ýör. Kat anaga Äzerbeýjan Çyragy 1997-nji ýylda Azeri ýatagyny bolsa 2002-nji ýylda özleşdirip başlady.
Azerbayjanyň bu iki ýatagy özleşdirmek karary Türkmenistanyň ilkinji prezidenti Sapar Murat Niyazowyň gaharyny getiripdi. Sebäbi ol 1996-njy ýylda iki ýurduň arasynda özara peýdaly hyzmatdaşlygy ýoly goýmagy maslahatlaşmak üçin Bakuwa sapar edip Azerbayjanyň prezidenti Heydar Aliýew bilen duşupdy. Çırak we Azeri ýataklarynda önümçilik işleriniň başlanmagy bilen Türkmen-Azeri gatnaşyklary barha beter yaramazlaşdy. Olay aralykda yerleşýän 3-nji ýatak Güneşli bilen bilelikde bu üç ýatakdan alyp boljak newit ýatýaşlyklary takminan 7 milliard barrele barabar we Azeri Çırak we Güneşli ýataklary Azerbaýjanyň newit önümçiliginiň esasyny düzdi. Ýöne 2010-njy ýylda iň ýokary derejesine galan we günde 823.100 barrele çenli ýokarlanan newit önümçiligi şondan soň kem-kemden adalýar. Şu aralykda tanker yetmezçiligi Türkmenistanyň eksport edip biljek newitiniň mukdaryny çäklendirdi. İki ýurduň arasyndaky gatnaşyklar Heydar Aliýew 2003-nji we Niýazow 2006-njy ýyllarda ýogalandan soň gowlaşyp başlady. Ýöne muňa garamazdan Berdimuhammedow 2009-njy ýylyň aýaklarynda hem Çırak we Azeri ýataklaryna eýetçilik meselesini halkara arbitraj suwduna çykarmak pikirini edýärdi. 2007-nji ýylda Berdimuhammedowyň häkimet başynda gelen ilkinji ýylynda Türkmenistan 3-nji blok Serdar häzirki dostluk ýatagyny özleşdirmek üçin Kiprde yerleşýän Buret Hill kompaniýasyna ihtiýarnama berdi we bu kompaniýa seismiki gözleg işlerine başlady. Ýöne Türkmenistan we Azerbaýjan iki ýurduň ýatak üstündäki dawalary çözülýänçe bu ýerdäki islendik işi duruzmak kararyna geldi. Şeýlelikde dostluk ýatagy baradaky jarnama gol çekilmegi iki ýurd üçin hem möhüm üstünlük boldy we Aliýew munyň iki ýurduň alnyp barýan tutan ýerli işleriniň netijesi bolandygyny ýaňdatdy. Azerbaýjanyň döwlet newit kompaniýasynyň Sokaryň resmisi Ibrahim Ahmedow geljekde bu ýatagyň özleşdirilmegi bilen baglanyşykly entek köp techniki we täzirçilik detallarynyň işlenip düzülmeligini aýtdy. Ýöne ol gol çekilen jarnamany öwüp onuň Azerbaýjanyň goňşusy Türkmenistan bilen gatnaşyklarynyň taryhyndaky täze döwrüň boşlukçysy diýip atlandyrdy. Dostluk ýatagynda takminan 1,4 milliard barrele barabar newtiň bardygy subut edildi we mundan beýlekki gözlegler hassa köp goruň üstünden getirip biler diýip pikir edilýär. Ahmedow sözüni dowam etdirip Çırak we Azeri ýataklarynyň özleşdirilmegi netijesinde biziň hazırda infrastrukturamyz we geçirijilerimiz bar. Bu sebäpli Ýewropanyň we beýleki sewetleriň bazarlary bilen birleşdirýän newit turbolarymyz hem gaz turbolarymyz bar diýdi. Bu has uly meseleniň her ýyl 30 milliard kubmetr türkmen gazyny hazır deňiziniň üstü bilen ilki Azerbaýjana soňra Ýewropa eksport etmegi maksat edilýän Transhazar geçirijisiniň ähmiýetini ýokarlandyrýar. Uly ilmi işgär we NATO'nyň Kanadadaky assosiasiýasynyň energiýa howpsuzlygy boýunça programmasynyň direktori Robert Katler Hazaryň geosiýasy hem energiýa meseleleri boýunça öňde barjy hünärmen bolup durýar. Bu 2018-nji ýylyň awgust aýyndaky Aktaw şertnamasy netijesinde işlenip düzülen we tizleşdirilen düşünşmek jarnamasy hakykatda Transhazar geçirijisiniň öňünde duran soňky päsgelçilikleri ýok edýär diýip Katler Azat Ýewropa adatlyk radiosy bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Hazar deňiziniň durumy we onuň bölünşigi üstünde uzaga çeken oňuşmazlyk ahirinde esasan Gazagystanyň Aktaw şäherinde geçirilen Hazar sammitinde 2018-nji ýylyň awgust aýynda Iran, Gazagstan we Orsetiýaly 5 kenaryaky döwletiň ýol başçylarynyň Hazar deňizi konwensiýasyna gol çekmegi bilen aradan aýryldy. Dostlugy özleşdirmek barada kynalaşyk Türkmen-Azeri hyzmatdaşlygynda Hazar deňizindäki ýataklary bilelikde özleşdirmek wagtda ädilen möhüm ädim bolmak bilen ahir netijede Transhazar geçirijisiniň gurmagyň hem açary bolup biler diýip hünärmen pikir edýär. İki taraplyň gepleşikler wagtynda Transhazar geçirijisi boýunça hyzmatdaşlyk etmek barada jekmejek maslahatlaşylandygyna şek ýok. Hut şu hem häzirki düşünşmek jarnamasyna alyp geldi diýip Katler belledi. Ahmedowyň belleşýäri dostluk ýatagynda edilmeli hyzmatdaşlyk boýunça entek çözülmeli köp jekmejeklik bar we şolaryň biri hem şüphesiz geçiriji taslamasynyň maliýeleşdirilmegi bolar. Azerbaýjanda Trans-Anadolu tebigy gaz geçirijisini tanapy doldurmak üçin yeterlik gaz ýok. Sebäbi bu geçirijiniň geçirilmeli gazynyň muktary köpeldi we 60 milliard kubmetr çenli barp ýetdi. Şol bir wagtda tanap tarapyndan aktaryljak gaza ýene bir näçe ýurdun goşutjakdygy aýdylýar. Tebigy gaz gorlary boýunça dünýäde 4-nji orunda duran Türkmenistan tanap arkaly Ýewropa gazy berjek görnetiň seçki bolup durýar.
Tadqiqatlaryň pikiriçe, dostluk baradaky jarnama gol çekilenden soň synçylar transkadar geçirijesiniň gurulmagy babatynda ýakyn wagtda boljak ilerlemelere gen galmaly däl. Emma moňa garamazdan bu ýerde entek bir uly kynçylyk hem bar. Sokar öz pullaryny energiýa eksport taslamalaryna şolsanda haziri gadyny Türkiýanyň üstü bilen Ýewropa getirýän tanap geçirijesine ýatyrdy. Türkmenistanyň ykdysadyýety bolsa häzir çok günlük ýagdaýynda we bu ýurt öz tapyp bilen islendik täze girdejesine ulanmaga mejbur bolar. Ýöne Aliýew 2018-nji ýylyň awgust aýynyň aýagynda Ýazerbaýjanyň Türkmen gazy üçin tranzit ýurt höküminde çykyş etmek isleýänligini açyk aýdypdy we egerde Türkmenistan geçiriji gurulmagyny islese hökümet bu taslamany Sokaryň eksport uğur taslamalaryny maliýeleşdirmeli diýipdi. Video sammitde Azeri we Türkmen liderleriniň aýdan hoşgulaw sözlerinden Aliýewiň dostluk ýatagynyň özleşdirilmegine Türkmenistan hem maddi taýdan goşunt goşmaly diýip pikir edýänligini aňlap bolmaýar.